هي الحبيبة والمختار صاحبها وفي السماء على طهرا وتنزيها طهرا وتنزيها على الحرير أتى. Ey Müslüman doğullum, Huday Tebareke ve Teala tamamı insanlara dislap näme diye iman buyuruyor. İman getirin diptir. Amentu billahi ve melaikatihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir vel kadere hayrihi ve şerrihi minallahi Teala vel ba'th ba'del mevt. 7 tane imanı getirmekliğiniz sizin boynunuza lazım deyip Huday Teala destur veriyor. 1. İkincisi, hep imanın eteğine girenden sonra İslam, kanun-i İslami icra etmeli olursun. İslam'ın bernamesi vardır sen üstünde, sen zindigiğine bir bername rizi edip koyanlar, hoşluğuna, narahatine, şadine, gamına, gussana, ticaretine, toyuna, başka yerine, musafiretine, lehze be lehze sen zindigiğine bir bername olup duran dini İslami öz zindigiğinde icra etmeli olursun deyip İslam'ı buyuruyor. 2. Ama üçüncüsü, yine burada bizim boynumuzda var. İman, İslam, üçüncüsü ihsan nevaydiliyor. İman getirenden sonra İslam'ı kamillara ayet eder ya Huday Teala ihsanı büyüktür. İhsan bir zat. O da neymi? En ta'budallaha ke'enneke terahu fe illem tekun terahu fe innehu yarake. Sen kıymallasan zindigiğinde çi giyici olsun, çi günniz olsun, çi ahunun yanına ol, çi mollan yanına ol, çi yolduşluğun yanına ol, çi zinanan yanına ol, çi kafirin yanına ol, çi Müslümanın yanına ol. Hemişe Huday Teala hazır o nazır, beni tamamı etdiyan işleme yetik, daşıma yetik bolşu yalak beterden beterlek içime yetik deyip şunu hemişe piyade etmeli. Farzatçı. İhsan bilen zindagi yetmeklik Müslümanına lazım da. İman getiriptir Huday şükür. İslam'ı icra etdiğiniz Huday Teala'ya köp şükür. Ama ihsan mertebekte barmalıdır. İhsan yani pellekte minmeli oluyaz. Kan Müslümanlar günahkar oluyani, kan adamlar zindagisinde yanlışıp din İslam'ın nurundan etek düşyani, daşalyanın illeti ihsan mertebeni icra etmeye. Huday da badır haşi yaşat verişimizde deyip Huday Tebareke ve Teala öz hemme insanlara ittilası badır varada tamamı alem cahanı musallit ittila-i kameli badığını Kur'an-ı Kerim'de itiye Euzu billahi mineşşeytanirracim ve indehu mefatihul gaybi la ya'lemuha illahu. Huday Teala aydıptır görünmeyen zat bolsa hemmesini bilen meniptir. Açarım en elimde. Ve ya'lemu ma fil berri vel bahr. Neçe min kilometre olan amik okyanuslan eterinden haberim var. Çölden bolan masa ondan haberim var diptir. Ve ma tasqutu min varaqatin illa ya'lamuha. Hatta şu bağlardan tek betek yapraklar kaçta şondan haberim var diptir. Dünyanın nagat cengel var. Her bağın her varağı kaçasın diptir. Men ecadan olmasa şu kaçmaya diptir. Ve ma tasqutu min varaqatin illa ya'lamuha. Hatta şu bağın yapraklar eleki görýäňiz. Men öz bağımdan haberim yok. Siz öz bağınızdan haberiniz yok. Solup duranlar, duup duranlar, hatta meyvasının sanını bilyasmy? Bilmeýäs. Emma Allah Taala näme diýär? Hatta şu Riesbergli bağlar vardır. Şoň yapraklar gaçýar, şondan da men haberim var diýipdir. Wala habbatin fi zulumatil ard. Hatta garanky yerlerde yerin eteginde dikiz bilen azal bilen ekin ekýäňiz diýipdir. Etegine bu agyrjyk bugdaýjyk bir daçyk ekip goýýaňyz tek betek her däne näme ýagdaýda ýatandan haberim var diýipdir. Müňlerçe hektar yer ekilýär. Nagadar tollap yerin eteginde bugdaý arfa goýulýar da, kişaberzi edilýär. Allah Taala näme diýär? Tek betek şu yerin eteginde ýatan bugdaýlaryň haberim var şolaň ýagdaýlaryndan. Boljakmy bolmajagyndan diýipdir. Wala ratbin wala yabis illa fi kitabin mubin. Aqara öl gorsu ýok hemme zadyndan ittilan badyr diýipdir. Yeni bir aýet kerimede diýär: "Ve huvallahu fis semawati ve fil ardi ya'lemu sirrakum ve jahrakum ve ya'lemu ma taksibun." Men bir Hudaýy ki 7 gat asmandan haberim var, 7 gat yerden haberim var diýipdir. Izinden aýdypdyr ve ya'lemu ma taksibun. Defäňizden tedawanyňyza çelim näme zat kesbetseňiz haberim var diýipdir. Dünýäwi zat kesbedin, çe ohrawy zat kesbedin diýipdir. Gözüňiz bilen muamalet edýän bolsaňyz, gözüňiz bilen tijaret edýän bolsaňyz, dünýäňiz gazanýan bolsaňyz, şondan haberim var diýipdir. Emma kıyamatyňyz gazanýan bolsaňyz, gözüň bilen namahrem gözleýän bolsaňyz,
Gözün bilen Kur'an-ı Kerim gözleýänmasa ondan habarym ma dipdir. O ýaglamu ma taksibun. Şu ennam janyň bilen näme kasbetseň meňe habarym ma dipdir. Ýürek bilen näme kasbetdiň, ýüregiňe näme zady mahfi etdiň, habarym ma dipdir Hudaý Taala. Pes ey musulman dogan, ondan şeýim Hudaý tebaraka we taala tamamy insan, tamamy mahlukatlaryň lahza be lahza bolup duran ýagdaýyndan habarly bolansaň, kän ewliýalar aglap dua edýärmişdikler. Es'elukal haşyete fil gaybi ve şehade. Ya Rabbim, sen buyurdun hemmemize taşımız arasda bolşumuz ýalak, içimiz arasalamaly. Zahiren ibadetine tevenne bolşumuz ýalak, batynymyz ibadetine tevenne bolmaly. Öýe bar bir köjümüz bir otaqda bolsak da Hudaý Taalaň buyrugynda bolmaly. Hemişe Allah Taalaň buyrugynda ýaşamaly. Musulmanlaryň arasynda sen din bilen bolşaň ýaly halwetde de din bilen bolmaly buyurdun dipdir. Es'elukal haşyete fil gaybi ve şehade. Ya Rabbim, hem içim hem daşym deň okuýmaklygy senden dileýän. Hem içim gorkulu bolsun senden, hem daşym gorkulu bolsun diýip ewliýalar dua edýärmişdir. Pes ey musulman dogan, Hudaý tebaraka we taala lahza be lahza nämet ýan bolsa, habary bar bolýan bolsa, biduna Hudaý Taalaň rezaýaty gymylamalar bolýan. من الرحمن يهديها